Konuşmalısın. Ne için iyi minne konuşmalısın? Ayt berayım. Ey men öwradım ara Nur Muhammed. Ayt molla. Ay öňünden çykan adam ma gowuran adam biratta kay adam o. Yemin ederim. Ayt berayım nasıl yapalım? Mazat canım üçinem ne maç diýdim da. Yüzü gülkün sayıydı. Yine de bunu otur bana. Şeytdanym TikTok'a mal goýup başladyk hadi. Vay içim. Bu kardeşim gözüne bunu müşahit aşk ekkel. Ya deme isteyelim onları. Evet, değil ha. Şimdi gelinle üyüp ategelli arada biraz. Ayt kalkın. Kalkın kurun mötüze. Dinlenni. O smart tuğla nungdan birine çıktı da. Nedin öyle. O konuda ne etti? Dövdü. Dövdü. Şu an şagan galçy var ha. Brentek bagşylar. Pul berme maly bilen okşon galçy ýaly. Sen aytma o. Sen var bir gülkün jutup aytıp bilen aksen. Doğru diýär mi? Yok. Litre su tangasan, bağlıysan böyle at, böyle 20 te beraber. Dün saat 3'e çenli 3 saat şuları seyrettim. Şulan primoy efirini kim bu Garader bolup özünden gidip ve jara bolup görler ve şuna meňdeşler. Men görüp hayranlandım. Men kendi wagtym ýokdy. Gün akşam şöyle dip ýastyga kelläm goýsam 5 minütün içinde uklap galýanlardan men. Göýü, handa siz türkmeniň ahlak garagulluğuňyzla? Türkmen on etmez, Türkmen mun etmez. Biliňizde seçekli takıp hindi tans edip ýörsiňiz. Taşşaňyza baklaşka baglap. Ha, näme boldy? Ve cerrah, avray, ahlak, terbiye barada gürleşik insan adamlaram däsiz. Diňe wadyra utandym. Diňe utandym, gürleşseňem jereniň dili hapa, jeren plan, jeren pysmydan. Jeren 2 ýyldan beri şu platformyň içinde. Şu taýda näde pul gadanýarlar şonan bilen ok jeren. Konkurs nähine geçirilýär jeren daja şonan bilen ok. Gürleşseňem jeren plan, jereniň siz bokuny ýyň bolýarmy? Göýü wejera bolup görsiňiz ha, o primoy efirlerde. Biziňkiler bir zat etmelimişin nise bokun çykarýarlar. Edebiň bilen, ahlakyň bilen oturup kameraň öňüne derdiň wabasy düşündir ýa-da bir içerik üret. Üretýän içeriň hakynda söhbetdeş bol. Göýü, siz näme edip ýörsiňiz? Aklym durdy men sizi görüp. Ondan bir ýa şakşakçylar bar ha. Irden zawtry gelse akşamlygy gaýgy. Olaram burgiden sugma, burgiden pul, burgiden jeton pul atýarlar. Göýü, siz näme mudurup ýatyrsyňyzmy? Göýü, ne günlükler bilen gadanylýar o pullar? Göýü, siz ne oýnatgymy göýü siz? Göýü, hakykatdanam oýnatgy. Şo pulu wadyra 10 000 hojalygyna işläp gadanýaňyz. Janym bagrym madra pide boldy da goýdyn akşam oturup. Göýü, 2 sany klowna berýäňiz, birden jeton atýaňyz, birden sugma. Nähine aýdyn içerik üredörsiň. Inde men ýollaşymyň edýän işlerini açyp ýarym sagatdan kan açsam men näme gurrun olaýyn? Men şöýtür pul dilenýärler. Göýü, siz gedaýmy? Göýü, siz näme etýäňiz? Allah can men territoriýamdan uzak dursun. Men bunýalak adamlar gaty ýigrendim, gaty ýüregim bilen göýü. Meni isleseňiz şuma linçläp bilersiňiz, dogry diýip bilersiňiz, ýalňyş diýip bilersiňiz. Kim bu? Kim bu ulan? Göýü, Garader bolup özünden gitýär. Kim bu toýlu diýip çykýar? Göýü, sahypasyna girdim, bir içerik üretýär. Inde men nahar bişirip, nahar paýlaşýan, dyrnak edýän, dyrnak paýlaşýan, ýollaşymyň işlerini paýlaşyp, günlük durmuşymdan vlog çekerýär. Göýü, bu hiç zat eden oksa näçümin patpisatsiýa etýäňiz? Göýü, maňa diňe şonu düşündürüň. Türklerde görýärdim. Aslan abim, maňa ayassana, maňa nämassana, kaplan abim diýip bilýär. Menem bular näme üçin dilenşip ýörler? Bular işlän oklaryň ka diýip pikir edýärdim. Gülme goňşuňa geler başyňa boldy. Bilýärmi? Berde irden ise akşamlygy gaýgy adamlaram bir şo taýda aýdylyp geçsin diýip, klowunlara bir şak bolsun diýip, o güni galanan pulunyň hemmesini o ağlasamtyklara geçirýärler. Klowunlar ondan soň ikelerini burunlaryna sokup daş gemirşip otyrlar.
Şumat bir hassa yetime yesire kömek ettiysen mung takalı kartına mung gepin başına yetip. Yani bunları bayadyanız siz. Bunyal klovunları. Dinle bu da. Bunu ne alak kadra onlar çosun sanap verer size. Şumat dün akşam ben önümden çıkan şu olan son şunu paylaştım. 10-15 tane var bunlar yal dilencige daylardan. Davayım men ka aytmak. Yatan sıkın üstüne basıp amına sık gözak gelmesene boğumu. Siktir başka bir yerin efirine gitti akıl ver. Kuş kelle, yengil kelle, isra kuntu. Sık işin varmış var sen sıkı koşulayan mı? Men ruçkamı bir daha deydeyin ha, yine bir daha düşünüreyim ha. Şu ruçkanı da alamak da ha. Hiçingidin ruçkanı da alamak. Ne hemçin biliyanız mi? Şu sevgiyenin ruçkasını alam da şu adamla duruyor men. Yine prosta adamla kimdigini de attığını göre onu siz sevip yadyanı da. Sizin yadyanını da tutyanız, şu taklanyanı da bana palezini, canı bana pul veriyanız. Oynamalı men sizin yadyanını da ayırman otuyorun mu? Kuş kelleler, iban utular. Onu her kim pikir etse bir söğüyer şoňa atlet berýär. He, şu söğünü okuýa şoňa atlet berýär. Şo söğüp ýazyp oturýarsyňyz. Orada aýtýar, birinjilik bilen TikTok'dan pul gazanýan. Siz söğüp geçin. İkincilik bilen orada aýmaňa söğüp men günäm götürýäňiz. Üçüncülük bilen siz men gargynjym alýaňyz. Siktirin barın men näçe var rasword çykanok. 3 taraply raswordyňa çykýar. Şoda ardygyň ama turýar, şondan şeýtýär. Ardygyda ýol gözleýär özüne. Sikişiň am sanky kunta sektirde çykdy, gitdi kuş kelle. Sen rayda otur rasword çykýar. Sen şo ýere bir de rasword çykanyk bilen TikTok meni gowurýar, meni öňe çykyp maňa pul berýär. Her 25 mindim $2 pul berýär. Ondan wa uzaklygy telefon näme deyin? Açyk goýasy söwüp, ýa-da gowýaryň erbet ýa-da zatı maňa pul gelýär. Ondan godan ötür men berdi, sen näme söwüp ýa-da soňa maňa pul gelýär. Ikinjilik bilen sen maňa gargat ber söwüp ýa-da söwüp ýa-da söwüýän lan Hudaý tarapy orada aýna sen günah gadanýar. Üçüncülük bilen men gargynjym alan, wank kelle, intägim düşünmediňmi şoňa? Aqyw, ardy sen şu wagtlara. Sen abraýyň maňa gadak gillal. Sen wa köçede amyň açaňda da maňa gadak gillal. Näme diýin? Ay eýle de beýle de köçede abraýyň gaça. Birde aýdaýyn, ardy durmuşda ulgurlamalar näçin bilýän sen intäk ýaşlyň mileniň ýetişmedi bolmaly sen ýa-da kellen düzüw dälen bir ýere bolmaly. Sebäbi bar adamy durmuşy diýilýär, ütgöýä. Sen belki durmuşa çykansaň bilemok ýöne durmuşa çykarsaň sen çagan bolar, belki sen ogluň bir gün tugydy söýüp alar hele edip. Başwa şu durmuş ba dowam etdi. Ýa-da sen gyýdyň israp ýerine äre gaçyp aýryşyp gün tutçuluk eder. Sen hiç de haberin ýok bileňiz. Näçe siz ulugurlaýaňyz? Sizin gaýnaňyz bolar. Belki şolar düzüw gezmedikdir. Belki sen äre gal boy 40 ýaşa gelýär gal boy bolýan erkekler wagt. Sizin näme işiňiz? Men oňa demek dedim, muňa demek dedim. Gajanagyn her kim şu wagtga dögürdi, gaza öz gazanjy, öz aýyby. Ýöne bir zady bar, ýadyňdan çykarmak hemme kişiň götüne aýyp bar. Şu aýybynam hemme kişi bilip gysyp otursun. Ondan bärde bar, aşakda ýazýaňyz men söwýänem, men ýigrenji görýäňiz. Men söwümde de adamy dogrymy aýdyp söwýär. Menem saňa şu arzu diýip adyň aýdyp narmany kelleňi sokup düşünürjek bolýana. Sen düşüneňok. Erme söz ýetirme düşüneňi ýollaşymy näme? Ýollaşymyň aradan çykdy, pahir boldy, söz ýetirmedi. Ay goş kelle men sen äriňe söz ýetirdimi? Wen kelle äriň aradan çykamasaň syk gözek kellemi kan çyta. Syk işiň wami?
Barın ana arzuğun ama tur ya başam boş eken sıkışın varın şoňular. Zay bal ettin lagy. Siktir de çık da git de kuş kelle. Yubanu tumu neme mi? Bana neme sen erinde mi sen erine zat diýdim mi? Kuş kelle. Wen kelleňe sıçayın. Men sana normal şu durmuşunu düşünürýän, ýylyňdy. Sen erin ýok bolsa erine dil ýetirme zat. Erin jebir çeksin kuntu sen. Sen ýal kuntu hele ýaly saklap ölküden çün jebir çeksin. Garagaksın erin öldüren sensin bir görsen. Siktir kuntu. Sen kıjelep diýtänim. Yubanutu. Üstüne gülmek özüm tarkıl götürdü. Doğru da men diýenim lay. Nemi şo men bilen öýle söýüp ýazy menem normalda düşürünýär ama erme söz ýetirme erim ölenmeň diýe ýok bolanýar pahyr bolanýar. Maňa nemi sen eriňden haýwan men sana zat düşünürdim şu an. Artisten diye. Bolle size ağda uğradınız. Geri uçkalaňyzy alyp başlaýyn. Ya da uğradym menem. Ondan ýatjak. O çataýda ýaşaýan. Ruçka näme-de söýgenleri dinle görürsiň. Vay ana terna şimdi seyirci ana gitti. Yürek bulan